Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Hacı Arkadagymyz häzirki döwrüň nusholuk derejesine eýe bolan Arkadag şekeriniň 30.000 orunluk mescidiniň gurulşygynyň alınıp barlayan ýerine geldi. Bu ýerde gahrman Arkadagymyz mehirli garşylandy. Hacı Arkadagymyz bu ýerde daşa ýurt ilçileri, ýaşullar geňeşiniň agdalary bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşiň başynda Hacı Arkadagymyz ýurdumyzda garaşsyzlyk ýyllaryna mescitleriň gurulşygyna giňden badalga berilendigini, häzirki döwürde bolsa hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna, ýurdumyzyň dürli künjeklerini, dürli maksatly binalaryň bolşýaly, mescitleriň gurulşygynyň iýligderli dowam edýändigini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzda sogab işleriň giňerimde ösdürilmegine ähmiýetlidir. Bu işleriň ähmiýeti adamda taryhynyň bütün dowamyna paragatçylyk, dostluk we insanperwerlik ýörelgelerine agrarly bolan halkymyzyň gadimiýetden gelýän durmuş kadrlaryna esaslanýan hemde häzirki eýýämiň ruhy bilen sazyşykly utgoşýan medeni däplerimize, ýokary ruhy gymmatlyklarymize we asylly ýörelgelerimizde üýtgöwsiz agrarlydygymyza şaýatlyk edýär diýip Hacı Arkadagymyz bellidi. Soňra Türkmenistanyň atgadan arkitektori Hacı Arkadagymyz häzirki döwürde Täze şekerde gahrman Arkadagymyzyň uzul beren maslahatlarynyň uralanyp, mescidiň gurulşyk işleriniň depkinleri, onuň içki bizik aýratynlyklary, gurulşykda we bizik işlerine ulanýan serişdeleriň görnüşleri barada maglumat berildi. Şeýlekem gahrman Arkadagymyz şekil tassamalary bilen tanışdyryldy. Görkezilýän şekil tassamalaryň ataryna mescidiň içki ýyladyş ulgamynyň, onuň namazlyklarynyň görnüşleri, kaşan binanyň diwarlaryna ýerleşdiriljek ýazgylar, minaralaryň öz bolşulygy, mermer düşekleriň we mescidiň hal düşekleriniň görnüşleri, hemde mukaddis binanyň mehrabynyň bizik aýratynlyklary bilen baglanyşykly tassamalar we olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bar. Täze şekeriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna alınıp balyan işleriň depkinlerini ýoklandyrymagyň, şonda mescidiň gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň mümkin talap hökümine kesgitlenendigini belläp, Hacı Arkadagymyz kesgitlerin ähli işleriň öz wagtyna tamamlanmagynyň wajypdygyny aýtdy we bu wagtda özüniň ügüt nedihatlaryny berdi. Şonda binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagyna, şäherde ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagyna zerur ähmiýet berilmelidir. Şeýlekem gahrman Arkadagymyz garaşsyzlyk ýyllaryna ideologiýa boýunça il-fiilagly ýaşullar bilen milliligimizi berkidip, Rahiyet fakultetiniň açylanyny belledi. Şol urdan ençeme ýaşlaryň bilim alanlygy barada edildi. Şol ýyllarda ýurdumyzda ilkinçileriň hataryna köşede Arap doganlarymyzyň bina etmegine şehitler mescidi guruldy. Türk doganlarymyzyň gurmagyna Äär Togrul mescidi bina edildi. Şeýlekem Göktepe mescidiniň gurulanlygy, Gypçakdaky baş mescidiň ulanmaga berilenligi we gurulşykçylarymyzyň iýligderli tejribesiniň artmagy bilen paýtagtymyzda we wilayetlerimizde Döwrawat mescitleriň gurulanlygy barada gahrman Arkadagymyz geçmişimiz bilen bagly bir näçe maglumatlary beýan etdi. Hacı Arkadagymyz sözüne dowam etmek bilen anha bugün bolsa Döwrawat Arkadag şekerine 30.000 orunluk mescidiň gurulýanyny aýdyp, onun gurulşygy babatda bire ýygnananlaryň dürli teklipleri, pikirleri bar bolsa, onu seretmäge taýýardygyny belledi. Gahrman Arkadagymyz häzirki wagtda da Täze mescidiň bizik işlerine ulanýan dürli serişdeleriň, mermer daşlaryň ýakyn goňşy we dostlukly döwletlerde öňürilýänini belläp, hoşniýetli goňşylyk gatnaşyklarynyň haýr işleriň bir jaý bolmagyna öz bolşy goşandygyny we munyň agdy birlikden birik-birige hormat goýmak ýörelgelerinden nyşanyny aýtdy. Şeýlelikde garaşsyzlyk ýyllaryna ýakyn gatnaşyklarynyň netijesinde hyzmatdaşlygymyz täze derejä çykdy. Soňra Hacı Arkadagymyz mescidiň daşyna çykdy. Bu ýerde halk maslahatynyň we Gurbanly Berdim Homedow adynaky honarlygy mehtap şagalara himayet bermek boýunça Haýr Sahabat gazasynyň ýanynaky ýaşullar geňeşiniň agdalary, daşa ýurtlaryň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalarynyň ýol başlary bilen gurrundaş boldy. Daşa ýurtly diplomatlar bolan musulman ümmatynyň wekilleri Islam dünýäsiniň mukaddis bayramy bolan Gurban bayramyna sogab işleriň bir jaý boljak binasyna gelip, Hacı Arkadagymyz bilen birlikde gurulşyk işler bilen tanışmagyň özleri üçin bilen mertebedigini aýtdylar. Bir ýere gelmäge we ýaşy desturlara dahilli bolmaga döredilen mümkinçiligi üçin Hacı Arkadagymda we Arkadagly Hacı Ferdarymda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.
Şeýle hem olar taýdaşykly ödüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň ähli urlar boýunça ösdirilmegine münasip goşunt goşmak oruny tagallalaryny, gaýgyrmajaklyklaryny ananlardylar. Haja arkadagymyz Gurban bayramynyň agdy birligiň, Jewisdiň bayramydygyny, ony ýakyn dostlar, dogonluk halklar bilen birlikde dawarlandyrmagyň türkmen halkyna maksus ýörelgeleriň biridigini bellep, himmeleri özüniň berjek gurbanlyk sadakasyna çagyrdy we birden ugrady.